Alo. Alo. Olmaya da lazım. Yaxşı, yamanlar. Ağrımadı canın sağ mı? Ay arma deyip ödüm şuun polisiyadan çıktım. Ne hak yere tökmadatan konsulluğun sebepli. O son nereden arma olsun? Vale. Ya nedimle prosto ben şeyle aday desmeyle de ben sevuşum ve gıyışım ve ben de уже kanalım oranmadan sultamaları koydum. Nedir? Ne deyip olacak? Kamera yadıgılarını, iğrenatlarını, içki yadıgılarını, başka yadıgılarını hemmesine mallum ben. Kimde günah yok, şolun bağırtınım nemettim, selcelik adetmem, nesip olsa yadır, şu günah ya ertiri, ona mı koyacak da, yana diyecek böyle anladım. Sen bir ulu hana olan için, böyle men bilen denge kenin men fikir ettim, sen benden ulu mu kalip, ben yılına mı yakşı, ne bilen yadan yerli orada. Şundan, ya prosto ayçak böyle anladım. Men senden ula, sen benden kiça şakif, o ne mağlayan, 86, orada adın oğluna sen o. Men 84. yıl. Oo, 84. Ondan men senden ula. Men nereden 84? 81 men. Onda ne yanlış yaptırlar senin doğulan onun ayın yılı. Nerede yanlış yaptırlar? Adır garaşadır yekecemut. Goğuca seyret, goğuca. Lenin vavan doğullu yaz aprel ayında diveştin mi 22. aprel? 81. yıl şotaydı hemmedat normal seyret gözün açıp verirsen. Bolya geç neyme diyecek bolyan sen şunu açsana. Adır. Yo, prosto yanlış yadandırlar onda olur yanlış yadandır. Öyle şöyle. Yok doğru yaptırlar. Doğru mu kapatırlar. O 81'lik koyutturlar. Ben yanlıştım. Bağışlar. Beyle kanmayı o kapatırlar. Şundan. Dinle, ben prosto erbetliğim yok. Prosto beydip var, öyle o da atıp görmek, yeni neyme gerek soyurdular. Şundan, prosto diyecek öyle anladım. Ağzı bir rolü, normal hareket edip olun okmayın. Ne edip hareket etmeli? Şakif, şunun için arıza yazılı. Menin Türkmenistan'da yazan arızalarımın sadece yok Adalet Ministerliğine, Baş Prokuratura hiçsin kanaatlandırmadılar. Bundan sonra ölsem öyle diyeyim daşırıktı taşladılar. Hava, şundan sonra ne edip yine ne etmeli biz? Ne etmeli şundan sonra? Yekeceğim dinle doğan, yekeceğim ben şeyle diyeydi. Yine sana ilminde neye mi kömek gerek? Şuna sana metelemine neye mi islevin var, neye mi derdin, neye mi ardın var? Şunu bir bileyim de ben başta. Menin islevim var, Türkmenistan'da birazcık adalet olsun. Birinci ülene düşen diyen oğlun çıksın türmeden. Şol oğlun hak hukuk gözledi. Adalet bolsun o, adalet bolmasa adam saklap bilmeyen siz şu yurttu. Men neyim için şulatlar edip görün biliyen mi? Men köpü gören adam. Daşar yurtta, Dubai'da, Türkiye'de, halkın içindeki adam ben. Kimi görsem öyüme varacak gelliye, neyim için? Neyim için diye şunu? Yurtta ağap var ya, havarınız var mı sizin? Hiç kim barası gelen okşa yurdu. Men özümün bidar olup çıkkayttım ağarsın. O köçedeki 2 gaylanlar sarap durma onun tut. PPS'len köçeden geçtin deyip Aşkavadın içi dayana o sapsim galtaman valla Aşkavada bir işlen barı bilsen tuvalime yönü. Men bu orgonun, men plan neymeden gelsene verik gepleşeli bir çilimde tutar saraşıp ya bir köçeden geçtim. Ya şariyal ettiler mi o Türkmenistan'ı? Neyim ettiler? Şoň üçin hiç kim gayb barası gelen ok. Eklençden bir böyle on. Yön esasat namus edýän o Türkmenliň namus edýän düşünýärmi? Doğunun skenin adı men Türkmenistanyň raýaty bolup Mar welaýatynyň maşyny bilen Aşkabada ýer bilen o bilýärmi? Ya Aşkabada propiskadyr bilen ok. Namus edýän şu zatlar özüme 6 milyon halk. Oňuş ýaşa bilýär ha. Näme üçin şonu alady oklar? Sanadan soğalken bir mesele var. Yekeceğim dinle doğan. Men yaxşı sadık kargonam çağıracak. Eğer böyle diyeceğim senem çağıracak. Bundan yakı kimse maksat mı? Türkiye'nin kimse blogger var. Onun çağıracak. O zaman yenen biri var şöyle. Ya Allah Murat Rahim ona madını koştu. Oğlum kime işe oğlum çağıracak da efir. Men sizleri yüzleştirecek. Böyle diyeceğim. Mukammer Geşif diye de. Mukammer Geşif'in kim bilem o Farhat Dilyan oğlun mu?
Ya Farhat ya urlan oğlan Farhat. Ya o mukamel geç dilen oğlan bilen endi mukam çıkıp başladı. Men ya mukam bilen jangaştım bolin. Sen numarını tapdın da reski ona buna haşt etmaydım çoğulan eken ne oldu? Şu mukamayca men diye birinciden ayın birine men toyda oldum diye men işim kendi oldu diye men vapşı pasoştu dilen adı para mokbat diyedi. Çoğarak diye sutnaman bağım dedim bağ deyip de Seyret, bolya seyret. Sen ayttın ol beydidi, bul eydidi, ol eydidi. Ol vara hissat çöden ol hissat çöden Onu kim çözmeli? Onu şoňa ruhsat berilen hükümet tarapyndan şoňa wolu berilen kadyet, adalet mi, polisiýa mi, sülçü mi, şolar çözmeli o zatlar. Biz çözmeli onu mundan. Böyle kanunu kow bilýän sen? Yok bilmeyin. Burada deyin. Ina men kanun esasında men hakkım gözlep gördüm. Hakkım alı bilmedim. Siz iterdiňiz meni şunu. Siz iterdiňiz. Sen hiç kim? Şol hökümet sen arkadan çalıp oturan hökümetin. Dinle men hiç kim dogry. Indi dinle dawa şeýle delip. Gel konkret edip çöpdü. Men senle bugün diýinçiňal, erti diýinçiňal, bir gün diýinçiňal. Bolca pikirlerini adet, mesela sevişmeyenim, kıyışmeyenim, onlarla da çekildi. Mesela realni seni efire çağıracak, YouTube, men ya avrayım aldıracak olamak, ondan gelen avrayım, ağdına nemettim diye bağışlı gerek geliyor. Men şöyle hem adı tutmamı görmüşsünde, görmüşsünde, şöyle yine bir kanal çağıracak. Misal için ne hemen tuğ edecek, ola sen o gepleşiňem dinledim. Ay men ýokdum, ay men uramokdum. Ol maşynyň içinden ağzyna welini söwüp, olan urup giden yalan mı soňa? Videolar var ha. Şu imini uran yer var mı? Ay uran yer bolmanyna jany on aktivistler bir urmada samdyk mı bolar vay aktivist diýen olanyň bir dogana koşan ýaly bir-birini. Dinlendi. Oğlan'daki video, men gören videomu onanmalı mı? Ya da eşten zadım onanmalı mı? Şunu aytsana. Sen öň näme diýädiň ay sen göz bilen hakikat bilen ýalanyň arasy 4 barmak gözüň bilen gören bilen ya eştenme diýädiň. Indi sen şu eşten gana ýançy bolduňmy? Men gören zadım aýdy, men video kameralar allym diýär. Gören zadyň bolsa duranno. O sadyk kargoň maşynyň içinden söwüp gıýgyryp duran ýeri bar ha? Söwüp gıýgyryp duran ýeri men TikTok'uma goýdum. Nämçin söwüni zat edenim, men kanalymda aýtda goýda. Nämçin söwüp durmuşsun? Oň ejesine diýdiler, oňa söwüpdiler. Dursana, terörist diýmek näme onsoň? Siz watan haýyny diýmek näme onsoň? O söz nirden gelip çykýar ejesine söwüň bolsaň, sen ejen näme diýen diýmeler, watan haýyny diýmeler alo. Bizar edensin, davadi edensin diýer şoňkara. Bolýa, men şu sutnamalarym, zatlarym nemetçekdäni bolýa diýsem, edibilýärmi? Edibilýärmi? Eger men bilen oturup gepleşesiň gelýän bolsa, Murat Düşenfň çykmagyna 3 ýyl edin şo taýdan, türmeden. Men şol hiç sadymam däl, garnaşymam däl, ýöne men şonuň görünmeýän doguny. Düşündiňiz, şolary ýaly bolýar, men hemmesem dogunum. Ýekçe orada sen sesimden ýa-da sen nide bilen toştaşyl olaryň türme düşenini gözüň bilen gördüm. Şol olanyň çykanyny görkezdiň onda. Çykanyny görkezdiň. Ben onu olan çıkası gelýänler näme öýünde ýatyrdy. Bolýa sen goýurýan şonu ýaly süjetler etmäne. Ay siz haramzadalar, maşennikler. Düşen basıldı diýip görsüňiz. Ha öýünde ya tira diýip barda öýüne bardanym kameralaryny görkezde ha Murat Düşen fan gurulsunna. Gidem şunu ýaly gaýtdyk diýdiňler. Düşündüm bir gün gitsek bolýan, men etip bada ýöre taşgada gitsek. Daş oldu. Ben goýurýan şonu ýaly etmäni. Barda görkezde ha biz görürler jan sagmy, oňotmy, nähili. Ýöne daşdan kerekleşip oturmaly. Mene bar bilen mok sen var aýtaňa ýakynrak näme de bolsa. Bolýa. Problema däl. Şonu görkezden soň men sen bilen efiriňe bararym bolýa.
Men onu nerede ne için barmayan sebep diýsen adalatın ýok ýerine stolda oturmayan men. Adalatın ýok ýerine. İň bolmanda birazcık adalatın bardygyny görkezdiň siz, adalatın bardygyny. Tüňde sen adalatlymy? Men hawa adalatly. Nirde zulmeden gördüm. Nirde ýalňyşlyk eden gördüm. Adamçylykdyr keçirek ýalňyşlar. Ay maşynyň kırasyny çıldırdım ýaly ýalňyşlyklar bolup bilýär ýöne. Aware bolupdyr, 40 adam ölüpdir ýaly ýalňyşlyklar ýokdur. İdak görönsiňiz men emmeýärmi? Men ýaly watansewerem ýokdur. Şu doganyň skeniň krizisinde de öýümden gitmejek bolup şeýle çydadım men şu taýda. Şu maşgalamdan gitmejek bolup. Şu gitmejek bolup şu çydadım bolup. Ağırsoň borlay Türk'de derek yok tağam kıyınçılık Dubai'den bir neme olaymasa deyip çıkıp kayttım. O bir işlemene çıkıp kayttım ben Joday'dan. Başka niyetim yok. Çıkıp kaydamdan sonra mine gelen günümüz şu. Ölsem ölülüp taşlanmak. Şimdi mesela şeyle diyelim. Al böyle aydaline senki doğru diyelim. Biz elem diyelim de kıyınçılık mısın diyene ne yememişsin. Senden apımene Türkiye'de yadırışmadı işleyen da orada. Avu işleyen. Naprimerde men mesela aydaline sen orada olsa ne yemedim. İşlerdim, o pullanırdım. O konkretne pullanıp gelirdim ödüyordum. Şonyal hedirlik var o bağda dolar rasılıp yatır o bar çöplesem sen kişiylemi. Sağlığın berip kazanmalı o berdi işleyecek olsan bilyen değil mi? İstrafo yok, zat yok. O görgüller pasportlara mı o köpsünün dayın o polisiyadan kaçıp ondan kulup şeydi işliyorlar. Bir neyilsin sana adamlar o bir pasportu vermek dayının prastoy zat sol. Bir topar açıpsınız diye şu toparınız neymiş diye sizin? Topar risat yok sen şu ekranda ne mi öğren olsan şol düşündün? Ekranda ne mi öğren olsan şol halk ol. Halk meyemesi yine neyemesi deyip burada açtın deydin o da. Ne mi halk meyemesi? Sen ne mi sen informasyon mı için jangatdın mı yaman vaazlı deydin de var ne mi bar vaazlı aytsak adam tekliv aytsak kolyan ha men o. Tekliv aytsak olsan maşgalamam göýürüň Türkmenistandan bäri. Göýür meselelerim basymyna içeri işler bilen duşýar, prezident bilen duşýar. Maňa meniň maşgalama gelip biljek, çiýit ýaljaklar hemmesi hökümetiň adyna gider. Şoň üçin näme etjek bolsaň edin, meniň tagam şu edýän işleriň esasy hyjy berýän zat maşgalamyň ýanynda dälligi. Belki maşgalam ýanymda bolsa gelinim birazjyk saklar. Gelinimin maňa nemesi bolar. Şolar ýanymda görmeýänim üçin bir ýarym ýyllabam ýatsam tursam şowlat bolan üçin men aram krizise girýän. Doganyň sken gitsem gidibilem ok, getiribilem ok diýip gaharym gelýär. Näme üçin şunu kim saldy şunu? Men özüm isläp düşdüm, näme dilawallym men şunu. Sallalar şunu. Soňundan meni bir günäkär. Men çağalam üçin, maşgalam üçin ölmene de taýyn o düşünýärmi? Maşgalaçyl adam. Her bir adam şeyle bolmagyny isleýär. Bizde o ayarlarından ayrılışıp görler arkayın, erinden ayrılışıp görler arkayın. Maşgalalar dağda yurt dağa ya bilýän däm sen şonu? Maşgala dağda yurt dağa ya, onuň dogry. Yani diýjek bolýanlaryň. Dağda ne 10 miňlerçe Türkmeniň gelininden şu taýda durmuşyp gör. Agraýym bize şol. Hey, dinle dostum. Sizin edýän hereketiniz ne dogry? Men prosta adama ananamam. Hemçin täýär men uşa kiçilikden öwrenen zat. Mende emnek şu adamlara ananmazlyk. Men şu häsiýetim bar. Men hiç kime de ananmaýam. Yani hiç kim bilemem. Sen kimle ne doğru mu? Ananmazak adamyň ýalňyş adresse gözleýän. Ananmazak adamyň sen daş töwerüňdäki adamlar. Şolar ananmazak bolsaň. Biz näme biz görgüli näme zatykmaç biziň. Ya näme gadanlyk düşürüp şulatlar edenimiz üçin. Ine ha şunun üçin boldy ýatyp geldim. Musuryň içinde. Yekeceğimiz burada aday değil mi mesela? Mesela şey diyeyim de, ben hiç kimden korkamam birinciden ha. İkinciden ben dini Huday'dan korkuyorum ha. Üçüncüden ben Huday'dan korkmağa devam et, İngolman'la Huday'la şu Huday seni hem cezalandır ya bir gün beni hem cezalandır ya yanlış iş etse. Düşündün?
Ya sen düşünün ama bana men diyecek kolyan zadıma men sana neme deyip aytacak kolyan sözümün anlarsındaki Yok, sen ne için aldırayan şuun kun konsolosluğun eden işi yanlışlığa allılar içine çekip vurdular. Avu oğlunun kapırgasını ödü bile isteyene sütüp doğdum kaya, uçtum ka, ne emetti ka. O ye eli ki oğlunlar o edidip bir oğlun yolu üstüne bıçak bilen solmakla bıraktı oyuncak attı la o. Kriminal atlara. Terörist atlar şular. Ana terörist gözlesen kim? Yok sizinki ne doğru ediyen hareketiniz ne doğru? Sizinki doğru olsa doğrusunu görködün da gaydın skenin halkının şutayda şeydip kötünüp görme o doğru mu onu? Nemesi doğru sizinkin? Görködün da o bir elementarını da pasport verilen doğru. Sizinkin diyme men yeke özümdüm. Men yeke çıkardın. Şahşi sen birinin sözcüsü sen. Anardan dürtüp gurlu deyip men gurlu diyen sözcüsü sen. Ekranın arkasında başkaları var. Aydır. Ya dinle men sana şeyle diyeyim. Ben andıçmana halam ok yani ecem rakamın içine. Men yeke ödüm, yeke gurlayan. Men hiç maslahat öylenen men gurlayan adam değildir. Ona mayt koyayım. Sen men tanımayanmasan, sen kızıklanıp men hakta sorak kor başta. Men geçen tarihimi bil kor. Men istoriyamı bil başta. Men kiçilikten şu neçeli. O sehife ya doğmen. Son gepleşer men o on resmutlar gepleş o tüsengle nara. Son gepleşer sağda şunyalı. Aydır aydır. Gördün mü sen men dinleyen ok. Dinledim gelen ok sehife yaptıysan sen yekece doğru dik görkölmedin şuna çenne. Ondan sen yanlış diyen adına ne yapsın dinleyen men. Doğru dik görköz bargadacık. Bargadacık doğru dik görköz ondan sen yanlış diyenin. Men size onanmayan ne men äder şoňalak bir şeyler birda aýtsam, öň biri var, şoňa gurlaşdym molladyna maçak gel. Tapyrda diýär sesim zapis edýärden internete goýýar. Aýany men näçili hereket edýänmi hiç kim düşünen ok. Men şonu düşündirjek bolýan. Her zadyň öz ýolu var, her zadyň öz hereketi var diýen ol düşündirýän hiç kim düşünen ok. Hawa näle hereket etmeli? Yani şonu aýdan näle hereket etmeli biz? Ni yanlış diýäň da doğru mu? Hareket etmeli. Ha? Akıma göre hareket etmeli. Ben sana da anlamak doğrusunu aydayım. Akıma göre hareket edip şuuna gelmedik mi biz? Sen edir men sesimi yazıp internete koyup bilýän. Men vara goýjak diýsem goýjak diýýän goýmajak zadymam aýdamok men sana. Eğer goýjak bolsa men sana şu efir şu gepleşi goýar ni waýdar men onun arkadan oluyor men şu gepleşi hawa zapis gidýärse ýapdyň siz näme edip näme goýup näme montaj etjeňiz belli birden men sen sesin zapis edemok. Prosto men seninle içkindirek tanışacak bolýan, içkindirek hareket edecek bolýan. İçkindirek tanışmak gerek. Näme hareket? Şu hareketin anlar. Ýok, sen düşünmedin. Bir kanun adalet başka kanun adalet hak hukuk bolly. Ay dinlesene. Jandogan. Her kim öz ýolu var diýär. Ýöne damar bar. Şonu unutmay çıkasın. Şu sözün manasyna böyle endem koydum. Gerek olsa da pikirlen, oylan, janlaş. Beni kolca pikirlen, ben aydan söyledim mi? Bor, sağ ol, maksadım. Bıram yine bir maslahat vereyin. Sen öz yanındaki adamlardan adrak seyret hap ol. Bilýän havarym var. Hemmedattan havarym var. Bilýän, benim havarym var. Ýöne sizin şu konsulluğa çıkan meseleňiz ne dogry? Türkmanyň bir sözü vardyr. Yaxşı söz yılany kinden çıkarar. Bolýar o sözleri dawno bilýärsiz. Ya bilýän, dawno bilýärsiz, siz şu söz bilen hareket etmeli. Yaxşı söz bilen konsulluğa haýyş etdim men. Haýyş etdim maskalan çıkarıp berdi bolun. Hani jogap beraýyn oklar. Sen düşünmedin men diýenime. Men diýenime düşünme. Ýadymda men sana aýtdym konsulluğa barın diýdim. Awa. Oştu, seoştu diýdim. Elinde plakatsy, zatsy. Şeýle bardyk. Ýa, yekece mutluğunda da haýyşnama üstü bilen bilelikde diýdim. Näme men sen orada olsam näme derdim? Meselemine. Ola kösenýäňiz Türkiýede siz.
şeyle hareket bolya kösende o da etdim. Men sen orada olsam ilim mertebesine değmeni, ilim mertebesine düşünem olsam. Ay ilim mertebesine değilen yolların açılmanı isleyip, pasportların orijinalini isleyip, Biram Murat Düşen ve belik tutulanların göğülmeni isleyip, ana 3 standart isleyip pasportları. Bolya dinlesene yekecim. İlim mertebesine şu zapislerden qaytala dedimde, ondan düşünürdüm. İlim mertebesine değmeni, haişnamı üstü öleni, bir kanalımı saçın açacağım. Ben sen oradan olsam şeyle derdim. Şu kanal açacağım, haiş dedim, o kıygırıp, yenileyemedip, adamı kimsidip, onu neyemedip, yine bulaştırıp da dedip, onlarla etip derlerini, yaxşı niyetli, yaxşı söz bilen, palibom o da görülüyor. Görülünden son şuların çeyreti hükmani fırsatı ediliyor. Şunu unutmayı çıkasan. Böyle o yollardan geçtik. Ön netice vermedik. Kat indi netice verir ödeyeceğim mi? Yok, ben üniversitede okamdı. Bana şeyle orada da ettiler. Bence Arabi dilde oturdum üniversitede. Sonra dedi, ente şayet vakat dedi. İçek hareketinde dedi. Bilip fikirlenip dedi. Adamın kalbine uğra et dedi. Şimdi sözün mağazına. Bor, sağ ol, masal. Ben hareketimin nehilikliğini hiç kim düşünmeye. Düşünen var içinde. Yani kevir düşünmeye. Men sen hareketlen hemme taraflarını analiz edýän senin pikir etmemen samsyk durýdy. Ýöne hemme zadyn gowum netijesi vardır. Hawa senin oturan ýeriňe göre senin geplemen latlaryň amma ýeri gelende senin etmeli işleriň var. Men bilýän. Ýöne gaýrat etsinler de bara birazjyk halka tarap umtylsynlar o. Halkyň aladasyny etsinler birazjyk o. Sapyn giralyp zıngdylar. Şonu görmän oturan bolsa, onun öz ýalňyşy, öz günäsi. Görsün, kim şoňa jogapkar bolsa görsün. Düşdüň? Tak što bu taýda gepleşer zat ýok. Düzsünler meseleleri. Halkyň pasportlaryny düzsünler. O haýsyny görseň ýöne. Dinlesene men düzsünler diýip men elimde kılar. Men apartmanda bir ýerde bar eşada düzeltmeli aýdy bilýän. Aýdy bilýän sen. Men aýdy bilmeýän. Men sana aýtdym wa her zanyň öz taktikasy bar. Sen taktikany öwrenýän. Meňe jogap berýär kerakmady. Men bagyryp bilýän. Mende adam deldirýän. Adam bolsaňyz bara birazjyk şol wezipeler wa siz şu wagtda senin adam bolsaň, sen adam bolsaň şu wagt konsulstwan edýän işini sen tasdiklamaly, birazjyk edýäniňiz ýalňyş diýme, başarmaly. Häzir erkek gün bular suutnamasy bilen görkezýärler size. Size görkezýärler. Oňa sen şuň kun geplen zadyň bilen erkek gün utanmaýanmy? Utanmajakmy sen halkyň öňünde? Men näçin görkezýärmi sebäbini, manasyny düşündüm men. Nämen görkezýän sen? Şu videonu son koyan videom görünmasyň. Men sen son koyan videomu bilen mümkün bilen men 3 gün bäri wapşe elime telefon gelen ok. Hiç adam görünmek men. Doğrudur. Yana gayret ettiğini prosto diyecek bolandan eğer sende yürek var olsa. Biram mara şefif. Menin mehremme vara, mehremme koşulma gayret etdiştin. Ol menin maşgalama gelinime diýen sözüň vara. Hudaý wa töwrümde ol birdiýse vara. Gün Hudaý wa şon jinaýaty ýermeli bolsa gepsin türmäge gelmeli bolsa. Hala düşünýän men Deýme men maşgalama. Diýdim, näçin täbi mecbur çalçy. Ne diňle? Sapsym ýöne bir ulylyň ortasynda bilýän ýöne diňle ýekejim men diýip bolandan. Halka wara hareket et. Näçe sen bilýänmi? Ne TikTok'da da çıkış edýän oly. Ana YouTube'da paylaşan, ben düşünen paylaşan da edýän soň.
Yani желательно şonu YouTube'da paylaşamda, şu çıkış eden vakti. Şonu böyle golusu dursun, golusu da adam tanap bolmayan. Yani suratına dursun video. Yani şu kaptandan koşulan adamların yüzüne adırak mutlaka mesela şoları gelip tayak değmez yağla geçsen onda vahşi süper oynar. Bilyen arada bir haysette ayır dip bolun tamam yüzde görünen oktu onu ayır dip haysetti menemon özümden şüphelenirim üçün ayırmadım yani eğer ayır dip haysediyen olsa men ondan şüphelenirim başlayan teyap diysen neyem onun efire gelip men tarafında olan otkurlayan sonundan çekinen olayan korkan olayan eyden olayan beyden olayan men ondan dinle doğan sen maşkalan bağlayalık onun maşkalası var. Bilyen şoňçunem men diýen watandaşlar ýani ýüdüň açsaňyza açyň, açmasaňyza açman çykyş ediň diýen men diýem o ýüdüň aç diýip. Diýem o. Ya dawa eger men maslahatyma saňa bara dogan. İlkölene öýdüň dursa öýdüň gel. O edip indi täzeden sahypa açdany konkretne etdany ýa men diýişmeýälik. Ýaşda dilan kinden çykarar diýen. Şoňalar görnüşinde hereket etseniz hiç kaçanam yanlış martymaz. Sizler bilýärmi? Näme şeylere klad edýände bir hili ýataňyzda turan gelmezden ýalam. Ona kimin nemesi geler ondan? Elbetde adam niýeresine diýersiňiz. Ona size karşı hücum başlanır. Size ona karşı hücum etmeyecek olsanız ilkülen şerekete göre bereket getirmeli. Yo biz var ha seyret dün kuvakada da bari çıkış edip gidecektik daha şeyden olsa şuna mümkünçülük veren olsa da konsostu. Hiç mesele de olmalılar. Bulur gaytam öğüleri çalışırımlaştırıp bulaştırdılar. Bulan öğüler samzık gaytam öğü günlerini kıynaştırdılar. Akıl vavada şun etmersin gaytam. Men olsam konsul olsam Bolyala şu beşsan samzık gelecek, kenne gürülecek, kenne diyecek, oturacak. O yok, onu etmedi al. Bir neyem var şu tayda beşmut geplep, yollar açın deyip gitmemiz. Aslında men eşlerimde başka da deştim ha, belirdi. Neyeme? Men yine göremek yani eşittim yani. Tipa siz o yerde özünüz hoş başlamışsınız da. Bolyala'yı koysana yalan tökmedi, koysana, Goy, yalan tökmedi. Goy. Men tökmeden tamok sana, men eşten radım aydan. Eşten radım sana onunla yanlış adamları, yanlış informasiya ver yanına. Cema o açısından. Men eşten radım şeyden. Ha, o sen eşten radım. Sen bolmanam ne istasan doğurda eşten o kendine yanlış eşteyen, yanlış duyan, yanlış görleyen. Ondan sonunda da bilin ki yanlış oluyor. Doğru ya şişif son gepleşersem değil canı da oturmamana men seninle hiç il ortak nemem yok edip birseniz halka peydali iş edin edip birseniz pasport açın yollar açın halk görgülü geçen safar reiste bir gelince gidecek deyip yalvardı o merdaniyle haramda konsullukta Bizim yalvardık, istedik gördük, şun anarda bir gıyıcağadı var. Şun eket anarda gıyıcağadı, pisikaları, ruhu taydan ucu dedim, raylanıttır, gepleşen videolarını uğradı ya. Ben özümü asaman, özümü öldüremen diye kömek edin şuna diysem, yine haramlarda alıp gitmedi dedim, $3.000 verin, bize atışını haramlardalar alıp gittiler. O zaman ne edip bunlar bilen, sen tüyücü söz bilen gepleşecek? Ne edip gepleşecek? Ben şu konsolun işgarinden çağırıyan, efiri, senem çağırıyan, beylek yankı oğlanlarım çağırıyanlarını efir edeli tuğun. Bana deyip şu an. Ayet, konsolun yüzüne. Ben şu konsolun yüzüne aytacak. Sen şöyle efire çağır, ben gelirim. Yani onun orta, siz Murat Düşenfo buraya da görköydüm. Ben şöyle edilmese, ben hiç kimin efirine varacak gel. Murat Düşenfo şu tayda çıkanlığını görmen, beni hiç kimlerin yapacak gel. Ben şöyle karınlaştırmam yok, hiç adımam yok, o bilmeyinden. Yani ben şöyle olanın sağdığını, kötünmeyenliğini, şuna azar verilmeyenliğini görmeyen, ben sizlerin barışta oturmayan. İşte, şunun için etsen de iyi diyanız. Böyle, yine burada adaydayım da ondan ben koyacağım onu.
geleceğin hakda pikir edýän? Gelecek diýilen zat wagt çyzalgasyna men diňe şuny ýaşaýan. Gelecek awa wagtyny alad etdim. Ýöne gelecek alad edeniň peýdasy ýok. Sen dandyma men geleceğin hakda, durmuşyň hakda ene bizende özüň aýda otursyň başgara Türkmenistanda, öýünde, özüň Türkiýede. Eger şu halk üçin, şu watan üçin gerek bolsa wara hemme zatdan geçýän men düşündüm, hemme zatdan geçýän. Gerek bolsa hemme zatdan. Ýöne bir zatyň düzelmegini isleýän. Tagam biz ölüme taşlanan halk, millet İngolmanly ölüýümiz bir zada değilsin. Düşündüm. İngolmanly ölümimiz bir zada değilin. Şu derejeye getirmeliler ekenler. Degecek kolyanması ölüyüm burada degecek kolyanması ana näçe adam öldü degdim olan peýdasy. Olar sebäp diýsen bular ýaly görüşüp ölüp gitmediler. Düşdüm, olardyň özüniň aladasyny edip ölüp gitdiler. Şoň üçin hem olaryň aladasy edilen o. Düşdüm, mäder ben halkyň aladasy bilen bile yatyp turamsoň, halkam men näle kynanyp düşdüm, ýanymda Allah jany müň dowur şükür. Düşdüm, eger sizem halk arkaňyza alasyňyz gelýän bolsa, halkyň islegine arzu edin. Men sizem del men. Bolýa, bor şeýle, sag bol. Meni ýapdym, feri.